Her birimiz azyndan hepdede bir filmi tomaşa edýäris. Superman, Avatar we belki ençem filmleriň ählisini gördik. Kino Sungaty häzirki wagtda dünýäde iň meşhur sungatlaryň biri bolup durýar. Ýöne, Kino Sungaty Nädip Döredi. İlkinji döredilen film nahili bolduka. Gelin Kino Sungatynyň taryhyny öwrenelim. Biz bilen galyň. Biz Kino Sungatynyň taryhyny başlaýarys. Biziň ýamyzdan öňkü 5-nji asyr. Obskur kamerasyny häzirki kameralaryň ýakyn garyndaşy diýsek hem bolar. Bu kamera ýöneköy garagata bolup, onda gün şöhlasy üçin ýörete deşik bar. Şol deşikden gün şöhlasy geçip, otoň beýleki diwarlarynda aýlanan suraty görkezýär. İlkinji gezek bu kamera biziň ýamyzdan öňkü 5-nji asyrda ta ýazgylarynda belenip geçilýär. 15-nji 16-njy asyrlar. Şondan soňra obskur kamerasyny ýyldızlar öwrenmek üçin astronomiyada kullanýarlar. Leonardo da Vinci bolsa bu guraly surat çekmek üçin kullanýar. 1659-njy ýylda Niderlandiýaly alim Christian Huygens ýadylçyry adyny alan guralyň çyzgysyny öğretýär. Ol öz gezeginde ilkinji kino proýektor bolup durýar. 1829-njy ýylda Fransiýaly alim Joseph Plateau ençeme tejribelerden soňra kinekisteskop atly gural öğretýär. Ol gural gymyldaýan suratlar görkezmek üçin ulanýar. 1877-nji ýylda Angliýaly suratçy Edward Muybridge tejribeleriň üstü bilen chrono suraty düşürmeni öwrenýär. Ol tejribeniň geçirilmegine bolsa, 2 san at sportyny gowy berýän adamyň $25,000 jedel direk bolýar. Ol jedelde Şeýle soragyda goýulýar. At ılganda 4 aýagyny degine ýerden galdyrýarmy ýa-da ýok? At aýlygynda fotodron atly surat ýerleşdirilýär. Soňra ol guraly ýüp çekilýär. Gaçanda at aýaklary bilen şol ýüpleri degende fotodron at suraty alýar. Bu suratlary Muybridge'in görüden zubrakisteskop atly guralyň kömegi bilen görüp bolýardy. 1877-nji ýylda Amerikaly Thomas Edison ses ýazýan fonograf guralyny öğretýär. 1888-nji ýylda bolsa Edison tarapyndan kinotoskop gymyldaýan suratlar görüp bolýan gural döredilýär. Emma Thomas Edisonyň kinolaryny diňe bir adam görüp bilýärdi. 1894-nji ýylda Edison ilkinji sesli klibi döretmek üçin fonograf bilen kinotoskop biriktirmäge sinişýär. Ýöne ol şekil bilen sesi sinhronlaşdyrma meselesine düşýär. Şeýlelik bilen bu gural doly tamamlanmaýar. 1895-nji ýylda doganlar, dünýärler Edisonyň döreden gurallaryndan höweslenip uluzaldy köp adamlara kino görkezip biljek gural döretýärler. Ol gural kinematograf adyny alýar. Thomas Edison bolsa şol ýylda ilkinji renkli filmi döretýär. Film anilin kraskalarynyň kömegi bilen elde renklenýär. 1895-nji ýylyň dekabrynda doganlar, dünýärler Parisde ilkinji gezek halk köpçiligine 10 sany gysga görümli filmleri görkezýärler. Şeýlelik bilen dünýä teatrlarynda ilkinji görkezilen film işgärleriň zawoddan çykyşy we bu bilen işleýän poýuzyň wagtda gelmegi bolup durýar. Kino Sungaty dünýä ýarap başlaýar. 1900-njy ýylda kino teatrlar bütün dünýäniň ähli künjeginde döredilýär. Ýöne görkezilen kinolarda index ses ýokdy. 1906-njy ýylda George Albert Smith ilkinji gezek iki renk bilen kino düşürilen sistemany kinemakolor döretýär. Bu sistema 1908-1914-nji ýyllarda ulanýar. 1917-nji ýylda Amerikaly Gilbert Kalmas we Daniel Komsuk tarapyndan Technicolor ýa-da 3 renkli kino düşürilen sistema döredilýär. Bu sistema 20-nji asyryň 50-nji ýyllaryna çenli Hollywoodda giňden ulanýar. 1922-nji ýylyň 27 sentýabrynda ilkinji 3D film döredilýär. Ol kino sevginiň güýji ady bilen tanalýar. 1920-nji ýylda kinoda ses gerekmi ýa-da ýok diýen soraglar ýüze çykyp başlaýar. Gözeňize getirip görüň, köp adamlar garşydylar. Sessiz kinonyň beýik aktýory Charlie Chaplin hem garşydy. 1926-njy ýylda Paul Tiger tarapyndan sesli kinonyň sistemasy bolan Tagifon döredilýär. 1927-nji ýylda ilkinji doly görünmeli sesli Jadyr aýdymçy atly kino döredilýär. Ol kino saz bilen bezelendi. Gaçanda aktyor "Durun, sizin tek hiç tat eşitmediňiz" diýende adamlar uly şowkun döretýärler. Bolmanda näme? Olar ilkinji sesli filmi tomaşa edýärler. 1935-nji ýylda Amerikada "Beýki Şarp" atly sesli we renkli film görkezilýär. 1970-nji ýylda Kanadanyň
Multiscreen adlı kino kompaniyası tarapyndan IMAX sistemasy dörediler. IMAX'ın aýratynlygy onuň ul ekranyndadyr. Ul ekran ilk oturuşlar üçin hem deňdi. Şonuň üçin film adamlary edil kinonyň içinde ýaly görünýärdi. 1999-njy ýylda ilkinji sanly kino proýektory dörediler. Onda görkezlen ilkinji film ýyldızlaryň urşy bolup durýar. O kino özüniň ýokary hili bilen köpleri haýran galdyrýar. Häzirki wagtda köp rejissörler sanly kamera üns berýärler. Şonda da plyonkany halaýanlar hem bar. Mysal üçin Christopher Nolan, Quentin Tarantino we Steven Spielberg mümkin bolduğundan plyonkany olanýarlar. Kino Sungaty dünýäde iň meşhur bolmak üçin ineşeýlik uzak ýol geçýär. 2018-nji ýylda dünýäde 40 000 bolay film dörediler. Diňe 10 sany Hollywood'un filmi öz döredilerine 11 milliarda bolay girdeji getirýär. Asal kino nahili garaýarsyňyz? Filmler kino teatrda görýärsiňizmi? Internetiňiz bilen tesirlerde ýazyn. Kanalymyza agza bolun. Like koyup biziň beýleki videolarymyzy görmegi unutmaň.